Bura, özünü östürmek isteyenlere, durmuşunu yükletmek isteyen adamlara ne maslahat verem? Durmuşunu yükletmek isteyen adamlara iki zat maslahat verirdim. Birse ösün devletleri, Avrupa, Amerika devletlerine gitmeni maslahat verirdim. Sebebi bizim maksadımız näme? Öz yurdumuzda jay kaldırmak, maşin almak, ejek akılımızı beğendirmek, çaltırak öz yurdumuzu qaydyp barmak. Onun üçün şu Türkiye'de gidiren vaxtlarını ösün devletlerde, Avrupa'da, Amerika'da vaxtlarını o tayda gidirmeni isterdim. İkincisi de risk. Risk etmeklerini isterdim. Risk yok yerde üstünlük yok. Bu pikir. Takama bize daha olanlar mala disiplinli olanlar edýän işler gatgowy ýöne bir zadly närazy işler olanlar. Gitdiňde Amerika gitdiň durmuşyň ütkädi. Ya gitdiňde Hytaýa gitdiň durmuşyň ütkädi. Hemmesi samsykdat. Näme üçin samsykdat? Türkmenistandan bir goýun alsak. Dogrymy? Oşo goýuny biz Amerikaýa berdik. Şo näme bolýar? Sygyr bolýarmy şol? Ya göle bolýarmy şol? Bollanok şol. Ýene şo goýun şol. Ýani sen ösçek bolsaň sana ýurt bahana däl. Ösçek bolsaň sen nirde bolay? Owada ýaşa, sen ösmene mümkinçiligiň bar.